Hürmetli dostlar, men ýene Babura Saparlyw. Bugün 9 dekabr 2018 ýyl. Meniň enem, ýagny ejemiň doglan güni we men edilde 7 ýyldyr ýaşulykda bolan üçin bu 7-nji ýyly enemiň doglan gününi ýakyndan gutlap bilmeýänimi we men bu 7 ýylyň içinde bir näçe ene hakynda goşuklar ýazdym. Şolardan birikisini kap berjek. Göňüňizden turar diýip umyt etýän. Goşga başlamazdan kanalyma abone bolmaly bolsaňyz, kanalyma abone bolmaňyzy haýyş etýän. Jahennem bary goşgymyň ady. Ben bu goşgyny 2016-njy ýylda Amerikada wagtym 2 hepde, ýagny pulsuz atyp kötüp beren wagtym ýazypdym. Ýene ogluň ýene-de dertli. Çaýyňdan, duzundan, mehrinden ýana. Eşdeme wagtyny bir ay çemesi, oglum diýen sözler hoş gelýärjana. Bugün irrak dyndım iş aladamy. Öýkeli şonda da ähli kişiden kemsitýärler oglum, ejiz görýärler, oglum saýlanjakdyr olaň içinden. Daş bolýar köp dostum, daşlaşýar sevgim. Köp görýär geliniň dertleşmesini, nesip günüm geler uly bolaryn sylagyna sylag alar hemmesi. Öýdäkiler näde, sagma ählisi, şu günler inimiň sesine zaryn, gün sanap bu işleň diýjek wagtyny menem beýdip görmän, dynar nahyr. Şu günlerde dogrusy biraz kynrak, pulsuzlyk diýjekmi, mähir diýjekmi, ýaryma söz berdim, işlejek, dönjek, sözüm söz etjekmi, sowjak iýjekmi? Ýazsam ejiz bolýan, ýazmasam agy, diýjeklem köp dümen bu däldi bary, esasy atama ýolla salamy, ýalanmyş galany, jahennem bary. Ondan soň ýadadym enem diýip bir goşgy. Bu goşgyny Türkiýede wagtym bir kysam problemalara garşy beren wagtlarym ýazdym. Ýadadym enem. Enem jan çaý ýolla ýadadym halys. Özge ýurdun ajygamyn içmekden, öz ýurduňa geljek ýeri ýok ahry, ýadadym özgeleň minnetini çekmekden. Gerek däl, pulu da, öze de işi, goý ýaşaýyn öz obamy gujaklap, ilki bilen saglyk bolsun inşallah, galany hem wagt bilen bolýan zat. Büdüräýsem gorkuly, bärde tutan ýok. Öýde bolsa atam pena salardy, kiçikkäk hezildi, ne dert alada, indi beýdip güllän gutardy. Alada, ýene alada. Geljekde bir kemsiz maşgala üçin, käte ökün ýaryn uly arzu diýip howsarlam gynanym üçin. Ýok diýmezdi, 2 berde sorasam, karzlarym köp, nädip iza ödesem, öz-özüme söz beripdim ahyry, ödärin, ayakda dursam, ölmesem. Bilmesem aslında mümkinmi näme? Enäniň süýt hakyn ödemek çaga, bilşinde ýaňsat däl atalyk borjy, gözüm ýeter nesip, el ýetse bala. Ey Allah'ım, sabır ver, öýe döneýin. Arzulam gowudur, oňa ýeteýin. Ençe ýyl zähmeti syndyrdım, dynman, illerden maşgalaň göz ýerini göreýin. Telefonuň arasynda enem bar. Bu goşgyny da bir ýyla 7 ýyllap ananyp, ýalňyşyny bagyşlap, ýene ananyp, ýene aldyp bir wagtym ýazdym. Telefonuň arasynda enem bar. Diýär oglum ýagdaýlaryň gowmy. Tomsa ýetmäne galdy 4-5 ay, nesip bolsa diýnarsyň alkyny. Gürleşdik owadan, täzeliklerden. Aram senem sorap durýady. Uruşduk, sögüşdük diýäýsem eger, gyzgyny ýarymdyr diýip sögýärdi. Bugün onu bolsaňdan gideli. Aýtsana, eneme näme diýeýin? Geldim diýen gyzyň 7 ýyl soňra söýýär başgasyny, nädip diýeýin? Öňki edenlerine diýdiler ýaşlyk. Çünki seni söýýänimi bilýärdi. Planyň uýasy, planyň gyzy, başga asla gitmejegini bilýärdi. Telefonuň arasynda enem bar. Atam käte gulak salyp durýardy. İçinde dağ bolup köpelen dertlem, atam ýa-da çekinýärdi, dymýardy. Ýa diýiller, ýat mekan, ýene pulsuzlyk. Hepde de bir gezek öýe jaň etýän. Wagt içimi döker dinleýänim ýok. Gystanma, okuwy, dynjap, jan etýän. Dertleşäjekdim bölin, boşa jaň etýän. So,
ähliňiziň hem alada şudur, daşary ýurtlarda, ýat mekanlarda ýetim ýaly içiňize dolup giden dertleri paýlaşmana adamyz ýokdur. Meselem men dertlerimi enemi paýlaşyp bilýän, onda käwagt ataňyza çekinýän, dymýan. Goşguda şunu aýtmak isledim. Goşgu göwnüňizden turandyr diýip umyt etdim. Göwnüňizden turan bolsa like goýup tesbir ýazmagy unutmaň. Eger-de araňyzda goşgyny hasaňa teslendirip bilýänler bar bolsa, meniň bilen habarlaşsyn. Men täze ýazan goşgularym bar. Bu meniň öňki ýazan goşgularym 2016-da, ýagny 2 ýyllyk goşgularym. Son goşgularym bulary görende biraz manylarak seslendirip bilýän bar bolsa, höweslen ugurdurdum. Eneler uzak ýaşasyn. Sag bolun.